Aşgabatyň Demirazagyndaky çoğunu daçylyklary häzir sözüň dolu manysynda urusdan soňky harabaçylygy ýadyna salýar. Türkmen häkimetleriniň 1-nji iýuny çelini beren goşa dyrnakdaky purýjasynyň wagtynyň uturmagy bilen hökümet tehnikasy bu pasiýorlugy bir ýan çetinden ýumrup başlady. Emma çoğunlaryň aglabysy Türkmen häkimetlerine may bermän, iň bolmanda ardan bahadan guruluş materialy edip sataryn diýen umyt bilen uzak ýyllaryň dowamında Guran taamlaryny öz elleri bilen söküp ýumurmaga mejbur boldular. Çoğunu daçylygynyň Aşgabat taşow trassasynyň sağ tarapyndaky bölegi eýem dolu diýen ýaly ýumurulan. Daçylygyň bu tarapynda asla awat jaý galmandyr. Jaýlaryň käbirleri tekizlenen bolsa, käbir taamlar entegim dur. Çoğunu daçylygynyň ady agdalan trassadan sol tarapdaky böleginde dik duran jaýlary görmek bolýar. Emma ol taamlaryň da üçekleriniň ýa-da böwürleriniň böwsülendigi görnüp dur. Ýatlap geçsek 13.000 millik ýeri özünde jemleýän bu pasiýolukda jaý eýelerine ilki 25-nji maýy, soňra da 1-nji iýuny çelini öz öýlerini söküp guruluş materiallaryny almaga ruhsat berilipdi. Häzirki wagtda galanjy jaýlary ýumurmak işleri bilen birlikde hökümet wekilleri sökülen jaýlardan galan zirdibilleri aýryp başladylar. 1-nji iýuny çelini jaýlaryňyzy söküň diýen görkezme paýtagtyň gündogrunda ýerlesen şor daçylygynyň ýasaýjylaryna hem berildi. Kesitlenen wagtyň tamamlanmagy bilen ýasaýjylaryň öz öýlerini sökmek işlerine kömek bermek üçin hökümet tehnikasy hem işe girişdi. Häkimetler esasan sökülüp taşlanan jaýlardan galan bölekleri kiçiňräk taamlardyr haýatları ýumurýarlar. Emma bu ýerde entek sökülmedik jaýlar hem bar. Bu jaýlaryň eýilleri bu günler jaýlaryny gysgaly sökýärler ýa-da guruluş materiallary gerekleri sökmek üçin satýarlar. Olar köplenç ýyllar boýy pul tygyşytlap guran jaýlaryny ürän ardan satmaga mejbur bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Murat Gurban bu barada şeýle diýär. Munawar 20-30 miň dollar bahaladylýan üstüde togly jaýly daş uçastyklary häzir 2-3 miň dollardan satylýar. Tähatda orta onuň bardan wagtdan satmaga mejbur bolýanlar amma. Gepin gerdisine göre belläp etsek, gurrungyny eden iki etrafymyzda hem häkimetler ýylatyň tok, gaz üçinçiligini kesdiler. Adamlar elektrik generatorlaryny isledip gün görýärler. Aşgabatyň etegindäki çoğunly we şor daçylyklaryny ýumurmak işleri Aşgabatda 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýada oýunlaryna görülen taýýarlygyň çäginde alınıp barylýar. Zayi ýumurulan ýasaýjylara ýetkileriniň öwüdüne hiç gili kompensasiýa tölenmeýär.